Salam hormatly aýdymsaz muşdoklary. Şu gün men kakam Türkmenistanyň halk bagşysy Aman Gowşudow arada makalalary okumagyny dowam edýän. Bu makalaň ady Süleyman Üwezow tarapyndan 1992-nji ýylda Edebiýat we Sungat gazetinde çap edildi. Arzuwlar gursakda garramaýar. Söýgüli gazetimiz bolan Edebiýat we Sungatyň 1992-nji ýylyň 7-nji fevralynaky 6-njy sanynyň soňky sahypasyna Aşgabat departamentynyň Profsoýuz komitetiniň başlygy Bäşim Döwletowyň göz öňünde tutulsa atly makalada ýerleşdiripdir. Makala gazeta gözüýülginç bolup görünmese-de, öz hemişilik endigim boýunça onu okudum. Okap görsem, ol häzirki günleşenli ýakynyň gatnaşyp gelýän jana-jan dostum Amanberdi Gowşudow hakda ekeni. Makalanyň bir ýerine Amanberdi Gowşudow inni 30 ýyla golaý wagt bäri demirýolda işleýär. Öýden bagşy, mukamçy kompozitor diýilipdir. Hakyky sungat adamsynyň demirýol işgäri bolmagynyň sebäbi Amanberdiň durmuşy we onuň sungat älimindäki erjelligi gazetiň üstü bilen okuwçylary ýetirmegi men özüme maksat edindim. Tanışlyk 1961-nji ýylyň 29-njy oktýabrynda Aşgabatyň harby komissariýatynyň klubyna goşun gullugyna gidýänleri ýygnadylar. Sahnadaky uzyn stoluň ýzyna oturanlaryň köpüsi harby adamlardy. Olaryň ortasynda daýaw saçy syrylan adam aýratyn saýlanyp durdy. Harby komissar ýygyny açyp 5 minut çemeti gürledi. Soňra ol ýanky adama bakyp, gulluga gidýän ýoldaşlar, sizi arzulamak üçin Aşgabat şäher sowetiniň isbalkomynyň başlygy Anna Muhammed Gylyjowa söz berýäris diýdi. Hormatly ýaşlar, biziň arkadaşlarymyz, siz öz mukaddes ojaňyzdan 3 ýyllap aýra düşýärsiňiz. Siziň her biriňiz ýurdumyzyň dürli ýerlerinde gulluk edersiňiz. Siz göregliýiniň nesillendiginiňizi, beýik mahtamgolynyň paýhaslary bilen terbiýe alandygyňyzy unutmaň. Türkmen her ýerde bolsa-da öz diýaryny söýmelidir. Men muňa ynanýan. Siziň türkmeniň adyny asnat getirmeňizde ynanýan. Ýoluňyz ak bolsun. Sagaman gidip, sagaman parahatçylyk bilen dolanyp geliň diýdi. Gulluga gidýänleri otla münenlerinde şadlyk şaglan bilen uğratdylar. Oglanlar henüz bir-biri bilen onçakly tanış däldi. Ýol gaty uzak ekeni. Ýolda kä ýigitler öz gylygyny, häsiýetini tanatsa, kä birleri hünärlerini görkezýärler. Meniň barýan wagonymda Marly Petrov diýen bir rus ýigiti bardy. Onuň ady ýadymdan çykypdyr. Ol usatlarça gitara çalýardy. Türkmençäni bolsa sugara diýen ýaly bilýärdi. Öýdem degişkenni. Ol bir gün ýigitler, näme siz aýdamaýdaňyz? Men türkmençe saatlaryň hem käbirini çalyp bilýän diýdi-de, çağa aýdymlaryň saatyny çaldy. Men durup bilmedim. Petrov, sen biläni diýen saat çalyp bilýärmiň diýdim. Aýdymyň birinji, ikinji setirini hiňlendim. Ol derrew perde ýydarlap, heňini tapdy. Men bilänini doly aýdyp berdim. Maňa ýene 3-4 aýdym aýtdyrdylar. Soň maňa da dynç beren tapyldy. Biziň bolýan wagonymyzda goňşy wagonlardan hem ýigitler gelen ekeni. Adaçyk ýelejirän diýip oglanlaryň arasyndan çykdym. Şol barbany maňa ora uzynrak, agajetli süňklek ýigit gerdenimde elini goýup, siz gulluga gelmeden öň bagşyçylyk bilen meşgullanyňyzmy diýdi. Ýokla, bagşyçylyk bilen meşgullanamok. Welin aýdym aýtmagy gowy görýän. Meklepde okuyan wagtym çeper höwüşçilerin krужоgyna gatnaşardym. Ay ýöne bir höwüşçiň da diýdim. Siziň gowy sesiňiz bar, dutarda çalyp bilýärmiň diýdi. Ýok ay, şuna öwrenip bilmedim. Bolmasa bolmaz eken. Meniň adym Amanberdi. Aman diýseň hem bolar. Men goňşy wagonyna barýan. Şol gitara çalýan ýigitden gitarasyny çalar ýaly sorap alyp bolmazmyka? Görýän welen sen şu wagonyň ýaly. Howa, men şu wagonyň. Ol gowy ýigit, türkmençe de gowy gepleýär. Sen özüň sorasaň da berer diýdim.
Her niçigem bolsa men oňa näme tanış, siz eýýäm tanışyp ýetişipsiňiz diýdi. Men Petrowyň ýanyna baryp Amanyň haýyşyny aýtdym. Ol garşylyk görkezmen gitarasyny berdi. Aman gitarada ilki bilen saz çaldy. Soňra Gülhanym açylmazmy diýen ýaly aýdymlary aýtdy. Oglanlar üns verip diňleýärdi. Barmaly ýermede barynça 10 günläp ýol kültürläp Belarusiýanyň Borisov diýen şäheriniň golaýyndaky Peçi şäherjigine ýetenimizde hem duýman galypdyr. Vagonlardan adamlary familiýalaryny okap düşürýärdiler. Men vagondan düşüp hatara durmaly ýere baranymda hatarda eýýäm Amanyň duranlygyny görüp şatlandym. Sebäbi biz eýýäm ýolly dostlaşypdyk. Birimiz beýlikimizi özümizi gowy tanadypdyk. Aýry düşäjek hem öý adreslerimizi alşyp, soňra gulluk adreslerimizi sorap hat ýazyşmaga wadalaşypdyk. Takdir bizi aýra salmady. Beken dostluk. Biziň düşen harby bölümimiziň eskerleri hünär öwredýän okuw diwiziýasy ekeni. Bizi tank komandiri bolmaga taýýarladylar. Biz polkda 6 sany türkmen bardy. Aman ikimiziň rotamyz aýry bolsa-da, batalyonumyz birdi. Agyr dähmeti görmedik. Amanyň ellerinde tankyň zynjyryny ýerleşdiriljek ýa-da çykarjak bolanynda eni-daban oýnaýardy. Sazanny üçin bu işleriň agyr duýýandygyna hem düşünýärdim. Bir gün Aman ganajak bolýan elini görkezip, "Wah, başga goşun bölüminde düşden bolaýmy ýarmy?" diýip beýrenli. Onuň eliniň içine seredip ýüregim awady. Oňa göwnlük berdim. "Süleyman, göwnlük bereniň üçin sag bol. Ýöne bir zady düşün. Saz sungoty ýygyderli türgenleşigi talap edýär. Bu meniň pikirim däl. Muny maňa heňi gollugy etmekden halipalarym Atawly Saky Jepbarow da aýtdy. Indi bu barmaklar öňkü sazyny çalmaz diýdi. Beýdimi Aman, sabrly bol. Sabrly bolup hem bolar welin, emma men sazsyz ýaşap bilemok. Öz dostum hakda köp oýlandym. Näme etmeli diýen sowal meniň galbymdan çykanokdy. Ýadyň gelmegi bilen biziň batalyonumyz bir aýlap meýdan lagerine iýerdiler. Ataşyk poligonuny, ataşyk okuwuny taýýarlamalydyk. Belarus dostlarymyzyň biri fotoaparatyň hem alyp baran ekeni. Biz türli milletden bolan 6 dost bolup surata düşdük. Suratda Aman gamgyn görünýärdi. Beýleki bir Belarus ýigit Viktor Rybak, "Süleyman, näme üçin Aman surata juda gamgyn düşüpdir? Gepleşip ýören wagty beýle däl ýalydylar" diýdi. Bu sowal meniň üçin hem Aman üçin gowy boldumy diýýän. Men Amanyň ýagdaýyny Viktora görüňerdim. Iň bolmany oňa saz guralynyň gerekdigini aýtdym. Şonda ol garmon, akordeon çalyp bilýärmi diýdi. Men oňa öýde sazçylyk uçilişetinden gulluga çagyrylypdyr. Dutar, gyjak gitara çalyp bilýär diýdim. Beýle bolsa garmondyr, akordeon çalar. Bilýärmi näme? Geliň bölümimize baranyňdan soň oňa köpleşip akordeon alyp bereliň. Ýöne onuň öýdüne aýtma diýdi. Amany duýdurman bir topar gullukdaş dostlar orta pul goýup Amany akordeon aldyk. Akşam boş wagtymyz Amany çagyryp, "Aman, oglanlar akordeona saz çalyp bermegini soraýarlar" diýdim. Aman ýylgyrdy-da, "Muny çalmaga ökdeligime bolmaz, emma synançyp göreýin." Ol ilki sallat aýdymlaryny çalmaga synaşdy. Oglanlar aýdymy alyp götürdiler. Ikinji, üçünji, dördünji saz Aman ýylgyrýardy. Hüwes bilen çalardy. Şol barmany oglanlaryň biri "Aman, hani Moskwaň etegindäki akşam Podmoskovny вечера bilen enem Mehriban enem diýen aýdymlaryň sazyny hem çalsana" diýdi. Aman bu aýdymlaryň sazyny hem çaldy. Oglanlar bolsa aýdymyny aýtdylar. Uçgundan ot dörer. Okuw diwiziýasyna bize harby tälim berenlerinden soň bizi Belarusiýanyň iň gadymy şäherleriniň biri bolan Polotsk şäherindäki agyr tankçylar polkuny geçirdiler. Akwal takdir diýilen zada ynanaýmaly. Harby okuw toranyňdan soň gullukdaşlaryň köpüsi Belarusiýanyň durly şäherlerine düşdiler. Bir öňkü dostlar ýene bir polka düşdik. Şatlygymyzyň çeni çaky ýokdy. Täze gelen polkumyzyň komandiri "Siz indi kursantlar däl,
tank komandirleri, biziň polkumyza iň täze çykan tanklary berilýändigi üçin Belarus Harby okrugynyň komandaşysynyň buýrugy bilen iň oňatçylaryň saýlanyp şu polka getirildi. Siz öz bilimiňizi özüňizden kiçilere de ululara da öwretmeli bolarsyňyz. Çünki olaryň öň golluk eden tanklary goşundan aýrylýar. Men Aman bilen bile ýene bir batalyona düşdüm. Aman akşamlaryny bize saat çalyp berýärdi. Bir gün Aman ýylgyryp geldi-de, "Dostum, arzuwum ýerine düşdi. Polk komandiriniň syýasy işler baradaky ornwasary mayor Lisitsin ýanyna çağırdy. Ol meniň terjime halim bilen tanyşyp, batalyona çeper höwesçaňlar krужоgyny düretmege maslahat berdi. Bir aýa çenli gollukdan boşatjagyny aýtdy. Höwesçaň başarjaň oglanlary tapmaly diýdi. Krужоgy dürli milletleriň wekilleri gatnaşdyryldy. Men hem olaryň biridim. Polkda, diviziýada çykyş etdik. Amanyň agry belende galdy. Tizen Amany dugutarda kyjagyny iberdiler. Beý şäherdäki owa hojalyk tehnikumy we çüşe ýüpek öndürýän zawoda çağırdylar. Aman oňa ykçam taýýarlandy. Fortepiano çalýan bir rus ýigidi tapyp, onuň bilen ýerginsiz işledi. Azap ýerine düşdi. Garas gulluk gutarýança biz köp kärhanalarda, goşun bölümlerinde bolduk. Mahlasy gün saýyn uçgundan doly Amanyň gurtagy inni ot ýaly tutaşypdy.